Daşar yurt pulunu naxt çalışmağı resmi taydın qadağın edin Türkmenistan'da hədirki vaxt Amerikan dolarını 19 manat 40 tenge və 19 manat 80 tenge aralığında çalışıp bolyar. Bu tek qıdil bəri ütkümədük resmi valuta kursundan 5 etsa qımmatlıqına qalyar. Sol bir aralıkta kəbir valuta sövdəgərləri yenə də batışa tədə var bolyar. Türkmen başı da resmi dəl valuta çalışıqın amalaşıryan en çəmə noqot yapıldı. Yerli pul çalışıyanlar etatanım kenar bağdırında işləmək qadağın edildi. Azatlyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň söýlerine görä polisiýanyň daşar ýurt puluny satmak we satyn almak bilen öwredişlik meşgullanýan käbir adamlary ýygyrlamagy, täsirli adamlaryň goldawyny bil baglaýan yerli pul çalyşýanlaryň öz täsirini artdyrmak synançy bilen baglanşykly. Bağdırda pul çalışanları 30-cu aprelde işlemek qadağın edildi. İnni şəxərdə iki yerdə öd pul çalışanlardan valyutanı satın alıp bunyar. Oların arkasını vəzipelə adımlar var. Məlim oluşuna görə olar öd monopoliyasını ornaşdırmağa çalışanlar. Olar gara vadırdan 30-cu pul çalışan adamı qısıp çıxarmağı başardılar. Deep adatlyň habarçy tygtybarly çeşme atalgylanyp habar berýär. Amerikan dollarynyň bahasy häzir 19.5 manat töweregünde bolup, bu Garabadyr nyrhy birnäçe aý bäri kenwer üýtkemän galyar çeşmeler Türkmenistanyň dürli täwirlerinde pul çalyşýanlaryň aşgabatda ketgitlenýän nyrha görä pul öwrýänligini belläýär. Olar bank işgärleri ýaly hereket edýärler. Dünýä resmi statusy ýok. дип хабар 2016 ýylda valyutanyň nakt görnüşde çalyşmagyny resmi taýdan gadagan eden Türkmenistanda valyuta çalyşygynyň gara wadary ýyllap saklanyp galyar. Gara wadarda valyutanyň bahasy ýurtdaky hem ykdatady prosesslere baglylykda hem ýetýär. Hem resmi we gara wadar arasyndaky tapawut 5 etden ýokary bolmagynda durýar. Ýurtda diňe nakt täl görnüşde berilýär. Bu merkezde bankyň kursy boýunça amalaşdyrylýar ýöne şondan raýat ýaşlaryň örän çäkli kategoriýasy e peýdalan bilýär. Olaryň hatarna telekeçiler we studentler girýär. Bu aralykda çeşmeler valyutanyň gara baýdaryna täsirli adamlaryň göz öçürge diýenligini we olaryň bahalary hemde şertleri ketgitlenligini bellep, olaryň arasyndaky täsir üstündäki görüş sebäpli häzirki wagtda reýtleriň we valyutany çalşýanlaryň käbirlerini edilýän basyrçylaryň geçirilýänligini öňürýärler. <laughs> Valyuta çalşygyna ýokardan gözökçülük edilýär. Valyuta sowdasyny etmäge ruhsat berilen adam adamlar hopsuzluk gulluklarını goro astında dara. her şehirde diyen yali yerli bazarı manapolya eden adamlar bara. Hutsolor öz toşitlan serişteler bilen valyuta alış çalışını öz başta geçirmege ve gadanç etmege sinanşiyan adamları kovyarlara. Dip adatlik bilen adrın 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 adrın